10.000 manada Angliýa iş wizasyndan gyryp berýär. Ene gynansak da Şweden diňe adyny okap, içine dol tomuş etmäge ýaltanyp, maňa bu barada iş wizasy boýunça kömek sorap ýazjaklar köp bolar. Ýerde bilýänmi, sebäbi bununki tejribemde bilýän. Inde şol sebäple köpden iş wizasy bilen magnaşykly reklama, aslında yalan reklamalar görende kän maglumat beren nädir? Sorasaňda bunu direkte gelýändir. Sebäbi üçin köpçüligiň içinde ağlamak kyn bolýar, beraber ağlajak bolup, şol sebäple köpden şu ýoly saýlap alýarlar. Ine öňrek bir gyz maňa ýatdy. Amerika iş wizasy, turist wizasy boýunça kömek sorap. Menim bu barada hyzmatymyz ýok diýip, oňa ağlanmalygy barada da käbir maslahatlar beripdim. Ine gynansak da şu gyz maňa şunu ýetdi. Bir gelmeden tanışýar, ol 10.000 manat berseň, men seni Angliýa uğratýan işemek bilen magnaşykly. Bu bary ýol jemläp 10.000 manatyny berýär we ağlanýar. Indi maňa soraýar, näme bilerin diýip. Menem oňa diýdim, men bu arada giňişden video edip paýlaşdym, şonu görmediňmi diýende, görmedim dedi. Ine şu videomy ýagat bilen maksadym şol. Sebäbi gynansak da köp adam tomoşa edip paýlaşmaga ýaltanýarlar. Belki käbirler pikir etýändir, döwranyň bir behbidi bam diýip. Ýok. Sebäbi ine şeýle ağlanýan adamlaryň sany köpelmediği üçin şeýle videolary paýlaşyp bu baradaky maglumatlary has köp adama ýeterýär etseňiz. Mesal üçin men öňrek bir video paýlaşdym. Amerika bilen magnaşykly 60.000 edip TikTokda tomoşa edilipdir. Ýöne 60.000 azel. Ýöne şoň ýandan başga bir video gördüm. Angliýa boýunça 100.000, 200.000, 300.000 edip tomoşa edilipdir. Ol ýalan videodyny görüntü olarak ýöne şonu da 200.000, 300.000 tomoşa edilipdir. Ine şeýdip ağlanýan adamlar. Şol sebäple haýyş etýän sizin sebäbi men behbidim ýok berdi. Näçe adam az ağlansa, hatta hiç ağlanmasa şonça gowy. Şol sebäple ýene bir gaýtyrýan. Angliýa, Amerika, Kanada esasen işlemek üçin TikTok'da ýa-da gazelede gidip barýan tanışan biri bilen bitip iş paýlanmaýar. İş wizasy oňarylmaýar. İş wizasy hemen kyn zat. Indi öňe jetmen sedaýdyn. Men şu wagt öz bolýan şäherimden 2 saat uzakda bir şäherde aslında taýýar videosunda şu ses goýýan. Gece saat 2'den geçdi. Indi DJ goýan zatym şu şähere gelmeden öň men näçe gün şu şäherde nirde galsam bolar, nirde etsem bolar. Giň işleýin göze etdim. Ondan soňra geldim. DJ goýanym, ýöne keçeti bir bolýan şäherinde başga şähere çykmasaň nähil göze etýän. Men aslında köp gezýän, köp tejribem bar diýsem de boljak. Şonu da şeýle göze etýän, öwrenýän, dol maglumat aljak bolýan. Hiç da şurda çykyp görmediň adam Angliýa hiç ýyly o barada maglumatlar öwrenmeden bir men oňarýan ise indi şoňa näýär. Men soradym, o gyzy soradym. Näçe adamlaryň diýdim. Gazelle diýe birine diýende sen falan şowat uçýan diýip aýdyrdy da men şonu eşitdim, bu şeýdip de diýe anandym diýe. Menem oňa diýdim. Belki de olam o ýa-da adamdyr. Şeýdip de o ýerde tuzaga süründir seni. Bilemizok. Men şu wagt ol gyzdan men haýyş etdim. Ine Şweden paýlaşjak diýdim, adym berjek diýdim, ýöne wagtxana aýtjak diýdim. Ol gelmem adym berjek diýil. Ýöne özüne näil tanatýar, aşağıda bir turizm firmasynyň adyny berýän şoň iş ýer diýe. Indi şu gyzmada gynanýan elbetde men başyna gelen zat ýöne şu firma bir bark görüpdir soňra peýdas näme? Onlar iş ýerimiz ýok diýipdir. O firma bark görmändir. Pulunam hatta öz öýüne ýol arkyp durýar gelin. Näçe ağlanıpdyr. Şol sebäpli ine şeýle videolary paýlaşyň, sebäbi paýlaşmasaňyz köp adam ağlanýar. Elbetde öňüme aýtyp geçişmeýärler. Adamlar aňsat ýol bilen millioner ünsiýän bolupdylar. Ýa-da internetde ýene ratda görülýän bir aňsat gowy görünýän durmuşlara ýol etýän bolupdylar. Gowy durmuşda ýaşamak ýöne esasat berdi näme? Legal ýoluna gidip işlemek, okumak, gezmek, yani şu ýollar gözlemeli. İnternetde her gören adyňa namallan. Men ýene bir edep belliýän, menim we maňa diýişli hiç bir edaranyň ýa iş ýerleriň Amerika, Angliýa, Kanada hiç ýyly hyzmatymyz ýok, başga döwletlerde ýok. Şol sebäpli bu hyzmat beremiz ýok. Öňrek bir ýatdyr. Hyzmat bermeýän başgalarına öňe ýapmada diýip başgalar geleşinde ağlayan adamdan öňe ýapjak bolýan men. Yani hakykatdan hem
kanun boyunca iş etýän adam bar bolsa, men palany biljek gel. Men olaryň işim ýok. Esasen anlamaň diýen men. Palan inanmaňam diýen ýok. Anlanmaň. Onuň üçin näme etmeli? Şol barada giň işlerini gözle etmeli. Ýa-ni misalda görüşmýäli. Men ine bir 2 saat men bolýan şäherime. Şu şähere gelmek üçin men näçe ul gözle etýän. Şonuň üçin onu sizin öz borcunuz. Son anlanan son beýdasy ýok. Näçe ağlasaňam. Şonuň üçin ne şu videoları paylaşın. Näme üçin? Ki sağlanmasın. Türkmenistan, ata vatanım, yeşil bayrak şanı. Gönlümde sonsuz sevgi, daima umut dolu anı. Masmavi göklerde gururla yükselir bayrağım. Türkmenin azmiyle parlar, cesaretiyle ışıldar. Oğuzhan'dır atamız, Mahdum kulu bilgemiz. Halılarımız efsanedir, o bizim kalbimiz. 5 eyalet, 5 kardeş, yurdumuzun temeli. Mert Türkmenoğlu, işte gerçek aslımız. Türkmenistan, ata vatanım, yeşil bayrak şanım. Gönlümde sonsuz sevgi, daima umut dolu anım. Masmavi göklerde gururla yükselir bayrağım. Türkmenin azmiyle parlar, cesaretiyle ışıldar. Aşk şehri Aşkabat, bembeyazdır ışık saçar. Dünya barışı merkezi, dostluğa kucak açar. Türkmenistan'ın kalbi, şanı göklerde uçar. Her adımda seninle gururumuz taşar. Türkmenin kanadı, ahal tekle atımız. UNESCO'da küştetti, o bizim sanatımız. Tutarın avazı, yüreklerde bir ezgi. Ata vatan Türkmenistan, işte bizim şarkımız. Oğuzhan'dır atamız, Mahdum kulu bilgemiz. Halılarımız efsanedir, o bizim kalbimiz. 5 eyalet, 5 kardeş, yurdumuzun temeli. Mert Türkmenoğlu, işte gerçek aslımız.